Hop. Ahun aga sen ýene şu ýerde erkek adam gyzyl daksa bolýamy diý. Erkek adam gyzyl. Erkek adama gyzyl dakylmaklyk haram. Erkek adama gyzyl köýnek geýmek dogry däl. Halys gyzyl. Gyzyl donumyz bar-a ýol ýol, oň aýby ýok. Erkek adama halys gyzyl geýmek dogry däl. Halys sary geýmek dogry däl, zenana dogry. Zenanalara kümüş-de dogry, gyzyl-da dogry. Erkek adamlara gyzyl dakylmaklyk haram ýagny. Dişiňi-de gyzyl etýärsiň, dişiňi-de gyzyl etmeklik dogry däl. Meger ol bir adamlar eken, şoň dişi gyzyldan başga zady göterenak, ýagny ýokaşanak, porsyp başlaýar, şol adamlara ejaza. Ýogsam sada baryp dişiňi erkek adamlara gyzyl etmek-de dogry däl. Bir aýal erkek nikalaşýar-a. Hawa. Ana şonda dakynýan ýüzükleri nähili haram bolýarmy, halal bolýarmy gyzyldan? Erkek adamyň. Erkek adamyň. Er, hawa, erkek adama gyzyl dakynmaklyk haram. Hiç bir şek ýok. Şoňa-da bir zat-da bar. Bir zatda düşünmeli weli, yslamda bir zat haram diýilse, günäh diýilse şoň zereri bar. Ýöne şoň erkek adamlara zereri bolansoň, yslam şony haram edipdir diýip düşünmeli. Şerigatymyzda haýsy bir zat halal diýilýär, şonda peýda bar. Hem dünýä hem ahyratyňa. Haýsy bir zat haram diýilse, şonda şonuň irap balygy belli bolýar. Şo jahanda.